Salam gadyrdan iyleşleme mähriban imany doğanlam. Doğruluk ýolu gepleşimede hoş geldiňiz. Bugün biz siziň bilen Ýahýanyň hoş habaryny öwrenmege dowam edip, İsa Mesihiň Ýehudy dinar ýolbaşçylary tarapyndan Rim häkimi Pontius Pilatyň ýanyna höküm edilmäge getirilişi we ol ýerde bolan zatlary öwreneriz. Geçen gepleşimede öwrenişimiz ýaly Petrus İsa Mesih'e yakın bolsa da İsa'nın duyduruşlarına ünüs vermän öz güýjüne ve akylyna dayanıp imanına ejizläp ýykylypdy. İsa Mesih şagirdlerine ve bize şu duyduruşu ve öğüt nesihatı berýär. Ol näme diýipdi? Näme üçin uklap ýatyrsyňyz? Sinaga düşmez ýaly, turuň da Hudaýa dilek edin. Sinaga düşmez ýaly we sinagdan geçermez ýaly. Hudaýa bil baglap, ona dilek dogada berilmekde akyldarlyk bardyr. İsa Mesih her bir ýagdaýynda hem bize köp zatlary öwredýär. Hatta tutsak edilip, höküm edilenne hem biz ondan köp zatlary öwrenýäris. Gelin bu wagt Ýahýanyň hoş habary 18-nji babyň 28-nji aýatyndan öwrenip başlalyň. Onsoň Ýahudylar İsa'ny Kayafanyň ýanyndan Rim häkiminiň jaýyna alyp bardylar. Şol wagt daň atypdy. Pesah naharyndan iýip biler ýaly we dini däpde surlary bozmazlyk üçin Ýahudylar häkimiň jaýyna girmediler. Şeýlelikde Pilatyň özü olaryň ýanyna gelip, "Bu adamy näme de aýyplaýarsyňyz?" diýip sorady. Olar, "Bu adam jenaýatçy bolmadyk bolsa, onu tutup seniň ýanyna getirmezdik" diýip jogap berdiler. Pilat olara, "Beýle bolsa onu äkidiňle öz kanunuňyz boýunça höküm çykaryberin" diýdi. Ýahudylar Pilata, "Biziň kimdir birini ölüme höküm etmäge hakymyz ýok" diýdiler. Bu İsa'nın özünün nähili ölüm bilen öljektigi barada öňden aýdan sözleriniň berjaý bolmagy üçin. Şuýdy görýän adamyz Ýehudy dinarlary tizden tiz daňdan İsa'ny şol döwürde Rim imperatory tarapyndan Israýlyň üstünden dolandyrjy edip berilen häkimi Pilatusyň ýanyna alyp barýandyklary. Käbiriňiz, näme üçin İsa Mesihi baş ruhany we dinarlar özleri höküm edip öldürmedi-de Pilatusyň ýanyna getirdiler diýip soramaňyz mümkin. Dini ýolbaşçylar şol wagtlarda özleri kimdir birini ölüme höküm edip öldürüp bilen oktylar. Muny diňe Rimiň bellen häkim edip bilýärdi. Olar munyň kanun bilen berjaý edilip özlerine häkim tarapyndan gep gelmeginden hem çekinýärdiler. Ikinji bir tarapdan dinar ýolbaşçylar İsa Mesihiň taraptarlarynyň özlerine garşy gozgolan ederinden hem gorkup we halkyň gowy diýip tanan İsa Mesihiniň ölüm jezasy berilmegindäki günäden gaçmak üçin we öz awraýlaryny goramak üçin heniz Ýerusalim uykudan oýanmanka Pilatyň ýanyna İsa'ny getiripdiler. Başga da İsa'nyň Rim häkimi tarapyndan ölüme höküm edilmegini islemeginiň esas sebebi hem İsa Mesihiň iň elhenç we iň maskaraçylykly ölüm bilen öldürilmegini gazanmakdy. Şeýdip İsa Mesihi bir näletlenen maskaraçylykly ölen biri ýaly görkezip, onuň halk içindäki awraýyny ýok etmek we onuň izine erýänleriň hem ýok bolup gitmegini gazanmakdy. Adalaty, dogrulygy berkarar etmeň ýerine bigüne olan İsa Mesihi iň erwet ölüme höküm etmegiň küýüne düşüpdiler. Olar giýjesi bilen uklaman bu erwet niýetine ýetmeň izinladylar. Şeýle adamlar barada we ine bu ýagdaý barada Mika peýgamber öz wagtyna ine şeýle diýipdi. Düşegünni pislik oýlaýanlaryň, niýetini ýamana düýýänleriň dat gününe, daň atanna niýetlerini amala aşyrýarlar. Çünki olaryň muňa güýji ýetýär. Gözüne ýakan ekin meýdanlaryny zorluk bilen alýarlar. Eslän öýlerini eýleýärler. Birini öýünden, yine birini bolsa mirasyndan mahrum edýärler. Ýehudy dinar ýolbaşçylaryna diňe bir ýaman niýetlilik, adalatsızlyk bolman, olarda ikiyüzlük hem bardy.
Olar daşky dindarlygyny berja etmäge çalyşyp da iňerwet günäleri etmekden hem el çeken okdylar. Yahyada okan ayadymyzda dinar ýolbaşçylaryň häkimiň bolýan jaýyna girmänliklerini görýäris. Munyň sebäbi de Rim häkiminiň jaýyna hamirmaya we gadagan edilen zatlar bolup, olaryň täret etmek däbini, murdar bolmazlyk däp desurlaryny bozmaklaryna sebäp bolar diýip olar pikir edýärdiler. Eger däp desur esasyna olar murdar bolsalar, onu Pesah bayramyndaky naharlardan iýip biljek däldiler. Rim häkimi Pilatus Yehudi dini däp desurlaryna ermeýärdi. Yehudlar bolsa Pesah döwründe Musa verilen kanun boýunça öýlerindäki hamir maýalary arasalamalydy we başga da birnäçe tämizlik däp desurlaryny berja etmelidiler. Bu wagt hem bu dindarlaryň aladasy dini däp desurun gadagan eden haram hasaplan zatlary bilen başagay bolup dinarlyklaryny halka görkezip de kalunnaky iň erwet günälerini gizleýärdiler. Elbetde Tövratda Musa arkaly berilen däp desurlar näme dogry däldir. Aslynda olar içki imanyň, dogrulygyň daşky nişany bolmalydy. Ýöne ikiyüzlüge baş uran dinarlar muny unudypdylar. Şahsy bähbitler üçin çyn imany ret edipdiler. Fariseýler, ruhany dinlar mugallimlar, İsa'nın özlerine eýäm aydan ine bu sözlerinden sapag almandylar. İsa Mesih yalan dinarlyk, ikiyüzlük barada ine şeýle diýipdi. Vay halyňyza Tövrat mugallimlary we fariseýler. Ey ikiyüzlüler! Siz göğün şalygyna girmäge adamlaryň öňüni baglaýarsyňyz. Oňa ne özüňiz girýärsiňiz, ne de girjeklere ýol berýärsiňiz. Vay halyňyza Tövrat mugallimlary we fariseýler. Ey ikiyüzlüler! Siz narpyzdan, arpa badyýadan we zireden onun bir bölegi berýärsiňiz. Emma mukaddes kanunyň has wajib işlerini, adyllygy, rehimdarlygy, imany taşlaýarsyňyz. Bularyň birini berja edip beýleklerini taşlamaly dälsiňiz. Ey körleri iyi diýenler! Siz suwu süzüp çiwini aýrýarsyňyz, emma düýäni ýudýarsyňyz. Vay halyňyza Tövrat mugallimlary we fariseýler. Ey ikiyüzlüler! Siz käsedir gap çanagyň daşyny arasalaýarsyňyz. Emma olaryň içi aç gözlükden hem betnewslikden doludur. Ey kör farisey! Sen ilki bilen käsedir gap çanagyň içini arasala. Şonna olaryň daşy da arasa bolar. Vay halyňyza Tövrat mugallimlary we fariseýler. Ey ikiyüzlüler! Siz agardylyp daşyndan owadan görünýän, emma içi ölleriň sünkleridir. Her tüýsli murdarlyktan dolu mazarsyňyz. Siz hem daşyňyzdan adamlara dogry adam ýaly görünýärsiňiz. Emma içiňiz ikiyüzlükden we pislikden doludur. Nähili agyr sözler, emma hakykata gawat gelýän sözler. Olar bir hamir maýanyň olary murdar ederinden gorkup da dogry, kämil, gowy we mukaddes olan İsa Mesih'i ölüme hökm etmek üçin Pilatusyň öňünde durdular. İsa Mesih bu dinlar mugallimlara aýdan hakykatları bilen bize de sapak berýär. Hatta İsa Mesih'e iman edýän diýip de we Mesihlige degişli däp desurlary berja edip hem bu dindarlar ýaly ikiyüzlü bolup bilýäris. Mysal üçin her bazar güni ýygnanşyga baryp sejde aýdymlaryny aýdyp Hudaýa sejde edip de günne mukaddes ýazgylardan okap öwrenip de ýa-da belki de ruhu çopan ýa-da wagysçy hökmüni ýygnakda Hudaýyň sözüni wagt edip de ýa-da hoş hawary başgalara aýdyp Hudaýyň ýoluny hyzmatçy bolup da kalymyzdaky içi garalygy, adam yamanlamagy, gıýbat we töhmet atmagy, ýigrenmegi ýa-da edýän hyzmatyny hem, ýagşylygyny hem öz bähwiligiň üçin etmekligi, yaman niýetli bolmaklygy,
başgalarının yıkılmagyny arzu edip, pikir edip ýaşamaklyk ýaly günäleri henizem kalwynda saklayanlar bar. Iňer we tarapy hem şudur. Ýagny dogry bolan Hudaýyň hakykatlaryny bilip de, Hudaýyň çyn iman ýoluna degişli bolup da, yalan dindarlykda, ikiyüzlü imanla ýaşamakdyr. Hakykat bolmadyk dinler ýa-da insan tarapyndan döredilen ýollarda olardan kalbynyň arasalygy, dogrulygy talap hem edilmeýär. Emma Tövratda we beýleki peýgamberler arkaly berilen Hudaýyň ýazgylaryna eýe bolan bu fariseylerdir, Yehudy dindarlary, dogry zady bilip de, öwredip de, kalwyndaky Hudaýyň isleýän çyn imanyndan ugur alan dogrulygy, adalaty, rehim şepagaty, söýgüni, mukaddesligi unudupdyrlar. Eger bizem habardar bolmasak, olar ýaly bolmagymyz gaty ahmal. Bu sebäpden hemişe kalbymyzyň çuňlugyny, niýetlerimizi, höweslerimizi, pikirimizi, maksatlarymyzy hakykatlar bilen barlygdan geçirip, Hudaýdan olara ýagtylyk saçyp deriňäp, bize mukaddes ruh arkaly tämizlik geçirmegini sorap durmaly. Iň esasy ýüregimizi goramaly we barlamalylarys. Eger ýazgyny öwrenmege dowam etsek, hatta bu bolup geçýän her bir zadyň Hudaýyň maksadyna laýyklykda gidýändigini görsek bolýar. Her bir kiçiýe uly bolsun. İsa Mesih Rabbimiz barada öwrenenlenmez, bize onuň sözleriniň hakykatdygyny bilmegimiz. Onuň hakykatdan Mesihdigini, Rabbdigini bilip iman etmegimiz we bu iman arkaly halas bolmagymyz üçindigini biz görýäris. Ýadyňyzda bolsa İsa Mesih özüniň nähili ölüm bilen öljegini we Rimler tarapyndan öldüriljegini öňünden aýdypdy. Dinar ýolbaşçylar, Rim häkimi muny bilmän, munyň berjaý bolmagyna goşant goşýardylar. Ine ýazgy näme diýär? Şeýlelikde Pilatyň özi olaryň ýanyna gelip, bu adamy nämede aýyplaýarsyňyz diýip sorady. Olar, bu adam cinayetçi bolmadyk bolsa, onu tutup senin ýanyna getirmezdik diýip jogap berdiler. Pilat olara, beýle bolsa onu äkidiňle öz kanunyňyz boýunça höküm çykaryveriň diýdi. Yahudylar Pilata, bizim kimdir birini ölüme höküm etmäge hakymyz ýok diýdiler. Bu İsa'nın özünün nähili ölüm bilen öljekdigi barada öňden aýdan sözleriniň berjaý bolmagy üçin. Serediň ýazgy näme diýär? Onuň sözleriniň berjaý bolmagy üçin. Mysal üçin İsa Mesih Matta 20-nji bab 19-njy aýatda, Markus 10-njy bab 33-nji aýatda we Luka 18-nji babda hem özüniň dini ýolbaşçylar tarapyndan tutulup, eziyet berilip, sonra başga milletten olan eskerleriň eline veriljekdigini we nähili ölüm bilen öldüriljekdigini öňünden aýdýar. Mysal üçin Yahya 3-nji bab 14-nji aýatda we 12-nji bab 32-nji aýatda haçda öljekdigini aýdýar. İsa şeýle diýip mysal getirip aýdypdy. Musanyň çölde ýylany ýokary göterişi ýaly, insan oglu da ýokary göterilmelidir. Şoňa görä oňa iman eden her bir adam baky ýaşaýşa gowşar. Yerden ýokary göterilenimne men ähli insanlary özüme çekerin diýip jogap berdi. İsa muny nähili ölüm bilen öljegini bildirmek üçin aýtdy. Sonra Paulus, bizim günälerimiz netijesinde gazanan Hudaýyň näletinden gutulmamyz üçin İsa Mesihiň ölümi barada ine şeýle diýär. Mesih kanunyň aglan eden näletini öz üstüne alyp, bizi şol näletden halas etdi. Çünkü Tövratda ağaçtan asylan herkes näletlenendir diýip ýazylgydyr. Bizim günälerimiz üçin Hudaýyň höküm taýtynyň öňünde höküm edilmek üçin durmazlygymyzy gazanmak üçin İsa Mesih bu wagt Pilatusyň höküm kürsüsiniň öňünde we soňra biziň näletimizi aýyrmak üçin haçda öldürilip
näletlenmeli boldy. Bu nähili ajaýyp gutuluş. Hudaýyň ajaýyp, hayran edici söýgüsü we merhemetidir. İsa Mesih Pilatusyň öňünde. Pilatus ondan, "Sen Ýehudlaryň paçasymy?" diýip soraýar. Bu soraga İsa Mesih gönüden gönü howa ýa-da ýok diýip jogap bermeýär. Sen İsa Mesih Rim imperatoruna garşy bir ýaly görkezmek üçin Ýehudy dinler ýolbaşçylary ol özüne paça diýär diýip aýplapdylar. Pilatus hem belki bu soragy bermek arkaly İsany duzaga düşürip günäkär hasaplamak üçin beren bolmak hem ahmak. Emma İsa Mesih Rim imperatoruna garşy ýa-da yerli häkimlere garşy, hatta Ýehudy dindarlaryna hem garşy hiç hili nädorluk etmänni. Ol günäsizdi. Onun günäsizligini hatta hökümdar bolan Pilat hem 3 gezek dolu tasdiklady ve İsa'ny boşaltmak üçin hereket etdi. Bir tarapdan seresek, İsa Mesih Ýehudlaryň siyasi taýdan paçasy därli. Ol bu wagt yer ýüzüne siyasi paçalyk döretmäge de gelmänni. Başga bir tarapdan seresek, ol paçadyr. Ýöne insanlaryň kalbyna Hudaýyň emele getiren şalygynyň ruhu paçasydyr. Bu sebäpden İsa Mesih Pilata sorag bilen jogap berdi. Muny özüňden aýdýarsyňmy? Ýa-da men hakda sana başgalar aýtdymy diýip sorady. Pilat oňa, "Ey sen men Ýahudymy näme? Seni maňa öz halkyň bilen ýolbaşy ruhanlar tutup getirdiler. Sen näme iş etdiň?" diýdi. Pilatusyň jogabyna onuň Ýehudlaryň dini bilen kimin Mesih ýa-da dälligi bilen gyzyklanmaýan biridigini görse bolýar. Pilatusyň jogabyna İsa Mesih'i Pilatusyň dälle ýa-da başga milletleriň dälle Hudaýyň öz halkynyň ýagny Ýewreýleriň ret edip onu höküm edýändigini görýäris. Yahya bu barada hoş habar kitabynyň başynda şeýle diýipdi. Her bir insany nurlandyrýan hakyky nur dünýäge geldi. Ol dünýäde-de. Dünýä ol arkaly yaradylypdy. Emma dünýä onu tanamady. Ol özüninkilere geldi. Emma olar onu kabul etmedi. Ol özünü kabul edip adyna iman edenleriň hemmesine Hudaýyň perzentleri bolmak hukugyny berdi. Dünýäniň nuru bolan İsa Mesih öz halkynyň arasyna gelipdi we öz halky tarapyndan hem kabul edilmedi. Ret edilip bu wagt Rim hökümdarynyň öňüne getirilipdi. İsa Mesih Pilatusyň "Sen näme iş etdiň?" diýen soragyna özüniň paçadygyny tasdiklap, paçalygynyň bu dünýä degişde därligini aýdyp şeýle diýdi. İsa oňa, "Meniň paçalygym bu dünýäden däl. Eger meniň paçalygym bu dünýäden bolsady, onda hyzmatkärlerim meni Ýahudylaryň eline berdirmejek bolup göreşerdiler. Emma meniň paçalygym başga ýerdendir" diýdi. İsa'nın bu jogabyna özüniň paçadygyny tasdiklaýyşyny görýäris. Ol kimin paçasy? Ýehudylaryňmy? Ya hemmeleriňmi? Siyasi paçamy ýa-da ruhu paça? İsa Mesih diňe bir halkyň däl, hemmeleriň paçasydyr. Çünki ol gökde baky bolan we soňra her bir insanyň kalbyna, milletine, dinine, renkine, siyasi garaýşyna ýa-da maddi ýagdaýyna bagly bolmazdan Hudaýyň şalygyny gurmaga gelen ruhu paçadyr. Ol bütün älem jahanyň paçasydyr. Çünki älem jahany yaradan oldur. İsa Mesihiň paçalygy bilen yer ýüzündäki paçalyklaryň we bar bolan häzirki zaman döwletleriniň arasynda tapawut bardyr. Şonuň üçin İsa Mesih "Meniň paçalygym bu dünýäden däl" diýdi. Bu dünýädäki paçalyklaryň, döwletleriň we İsa Mesihiň paçalygynyň nähili tapawuty bar diýen sorag ýüze çykýar. Muňa mukaddes ýazgylardan şeýle jogap berip bileris. Birinciden, İsa'nın paçalygy tebigatyna
ve häsiýetine tapawutlanya. Ýagny ol yer ýüzünden däldir. Ol gökten, Hudaýyň tagtyndandyr. Yerden bolanlaryň bary insanlar tarapyndan we insanlaryň güýji bilen döredilenler. İsa Mesihiň paçalygy Hudaýdandyr we Hudaýyň güýji, akyldarlygy we gudraty bilen emele gelenler. Mysal üçin Daniel peýgamberiň kitaby 7-nji bab 3-nji aýatda we Ilham kitabynyň 13-nji bab 1-nji aýatynda 11-nji aýatlaryna yerdäki paçalygyň yerden we deňizden çykýandygyny, Mesihiň şalygynyň bolsa göklerden inip gelýändigi suratlandyrylýar. Ikinciden, İsa Mesihiň paçalygy dünýäniň paçalaryna, häkimiýetlerine garşy bolan paçalyk däldir. Çünki İsa'nın paçalygy insanlaryň kalbyna gurulýandyr we yerli häkimiýete garşylyk görkezýän kanunlara we ýörelgelere ermeýär. Dünýä häkimiýetini ýykmak ýa-da olara garşylykly hereket etmek üçin däl, İsa Mesihe iman edenler, onun ruhu paçalygyna degişli bolanlar, ýaşaýan döwletlerini, jemgyýetini dogrulukda, azatlykda, parahatlykda, adalatda we gowy işlerde gurmak üçin ýaşaýarlar. Üçüncüden, İsa Mesihiň paçalygy bu dünýäden dälligi, onun ygtyýarynyň we paçalygyň saklanışyndaky tapawundadyr. Mysal üçin ýerdäki paçalyklar wagtlaýynça bir adamdan başga birine miras arkaly ýa-da saýlaw arkaly geçýär. İsa Mesihiň paçalygy onun Hudaýyň baky ogludygy üçin İsa Mesihe baky degişlidir. Ýerdäki şalyklar güýç, goşun bilen başga bir halkyň üstünden ýeňiş gazanmak arkaly ele geçirilýär we gorky, güýç, howpsuzlyk güýçleri tarapyndan goralyp saklanýar. Bilşimiz ýaly tarihdaky köp paçalyklar we imperiýalar köp milyonlarça adamlaryň dökülen ganlary esasyna emele geldiler. İsa Mesih bolsa ruhu paçalygyny, şeytany, günäniň garanky güýçlerini ýeňmek üçin öz janyny gurban bermek we mukaddes ganyny bizim üçin dökmek arkaly berkarar etdi. Ve şeytana ve onun gara güýçleriniň täsirine garşy ruhu söweş ve güýç arkaly bu paçalyk durýanlar. İsa Mesihiň paçalygyna her bir insan kalbyna İsa Mesihiň kimdigine düşünüp, öz saýlawy, islegi bilen onun paçasy edip hasaplamak arkaly Hudaýyň paçalygyna girip bilýär. Yerden olan paçalyklar gorky, gylyç ýa-da güýç bilen, goşun bilen gorulýar ýa-da tertip düzgün saklaýar we başga ýerlere hem güýç arkaly basyp alyp ygtyýaryny ýaýradýar. Emma İsa Mesihiň paçalygy söýgi, rehim şepagat, merhemet arkaly insanyň özüniň dogrulygy söýüp boyun bolmaga arkaly saklanýar we dünýä wagt arkaly ýaýraýar. Dördüncüden, İsa Mesihiň paçalygy maksadyna we olara ýetmekdäki usullaryna bu dünýäden däldir. Dünýä paçalygynyň ýa-da häkimiýetiň maksady daşky tertip düzgüne, jemgyýetiň baý ýaşamagyny gazanmak. Her bir ugurda, ýagny medeniýetde, sportda, bilimde, ykdysadyetde, döredicilikde, köşktür jaý urmakda güýçli bolmak we netijede şan şöhrata eýe bolmak we bu şan şöhratyny hem täsirini hem başga ýurtlara da dünýä ýollary bilen ýaýratmaga hereket edişidir. Mesihiň gökten olan paçalygy insanlaryň kalbyna dogrulygyň, söýginiň, sabırlygyň, parahatçylygyň, adalatyň, mukaddesligiň, ýagşylygyň emele gelmegi, ösmegi we saklanmagyny maksat edinýär. Bulary gazanmakda bolsa, gorky, çäklendirmeler, polis ýa-da howpsuzlyk güýçlerini, türmeleri ulanmaýar. Hudaýyň paçalygynyň bu maksatlary
ruhu hakikatlara düşünmek. İnsanın kalbyndaky çyn towalar ve İsa Mesih'in insanlara olan söýgüsi, merhemeti, ýaşylygyna düşünüp, ýaşamak arkaly ve mukaddes ruhun gollawy ve akyldarlygy bilen bu maksatlar kazanylýar. 5-den İsa Mesih'in paçalygy, bakylygyna ve dünýäniň hemme yerinde berkarar ediljegine yerdäki paçalyklardan tapawutlanýar. Yer ýüzünde dören paçalyklar ve hatta uly güýçli imperiyalar dargap ýok bolup gitdiler. Bütün dünýäni dolandyryp hem bilmediler. Bugün bar bolan ve sonra dörejek paçalyklar ve döwletler hem baky galmazlar. Wagty gelip yer ýüzünden ýok bolup giderler. Belki de yerine täzeleri emele geler. Emma Mesih'in paçalygy bakydyr, dowamlydyr ve wagty gelip İsa Mesih göklerden ikinci gedek kudratyna ve güýjüne, şan şöhrata beslenip gelenne, bütün yer ýüzünde hem berkarar boljak paçalykdyr. Bu wagt hem dünýäniň hemme ýerine, her bir milletten bolanlaryň kalbyna İsa Mesih paçalygyny gurýanlar. Bu paçalyga degişli bolanlar hem Mesih'in göklerden olan baky paçalygyna degişlidirler ve Mesih bilen baky höküm sürerler. Olar bu dünýädäki paçalyklardan baky gökdäki paçalyga saýlanyp kabul edilendirler. Bu dünýäniň şalygyna dogulsalar da İsa Mesih'däki ruhu täzeden doguluş arkaly Hudaýyň paçalygyna dogulanırlar. Olar bu dünýäde at awraya, baýlyga, belki de şan şöhrata eýe bolmasalar da Hudaýyň akyldarlygyna, onuň dogurlygyna, onuň ruhu baýlygyna, merhemetine, Mesih'däki şan şöhrata baky tükenmez mirasa eýdirler. Gadyrdan iýleşim. Sen İsa Mesih'in yer ýüzüne getiren insanlaryň kalbynda döreden bu gökten olan baky tükenmez paçalygyna girmek isleýärmisin? Ýa-da wagtlaýyn, dünýä paçalyklary bilen başagay bolup, ýok bolup gitjek bir paçalykda galjakmy? Hudaýyň paçalygyna girmek üçin bu baky, gudratly, ajaýyp paçalygyň paçasy İsa Mesih'e iman etmelisin. Yerdäki paçalar, häkimler senden olar üçin gan dökmeňni, can vermeňni talap edýärler. Emma göklerden olan baky paçamyz İsa Mesih seni we meni şeytandan, günäniň baky dowdak odundan halas etmek üçin ve şeytanyň garankylyk şalygyndan, gulçulygyndan halas edip bizi baky ajaýyp nur bolan paçalygyna girizmek üçin öz mukaddes ganyny dökdi ve gymmatly janyny gurban etdi. Ol bizim üçin ölümü datdy. Emma hatta ölümü hem yeňip täzeden direrli. İsa Mesih baky paçadyr. Sen ona inanjakmy? İman eden doganlar, Rabbimiz baky paçamyz İsa Mesih'e boyun bolup, onuň paçalygy üçin, onuň dogurlugy üçin jan çekersmi? Ya da henizem özümiziň guran keçijik tekebbirlikden, açgözlükden ve bu dünýä ýörelgerine eren höweslerimize gulluk edýärsmi? Eger baky paçamyz İsa Mesih'e degişli bolsak, ona gulluk edeliň ve onu şöhratlandyryp ýaşamak barada oýlanyp hereket edeliň. Rabbimiz baky paçamyz İsa Mesih'imize şükürler bolsun. Amin.